Ey ovam, ey ilim, ey pek vatanım, tüs yürekten size salami veriyen. Senne yerleşendir geçmiş ahvalım, pek yürekten size salami veriyen. Sen menin meskenim doğduk mekanım, senden kuvvat alıyar ten içre canım. Sen bir beyik çınar, kökünde kanım, ak yürekten size salami veriyen. Sen ne yaşap geçen ata babama, sen oyununda yatan ene mamama, okap alım olan ene ağama, çın yürekten size salami veriyen. Ben bir nadan utanyan söz açmağa, sizi yeken öpüp koçmağa ruhsatım yok. Senin uçup kaçmağa, çın yürekten size salami veriyen. Berekella size büyük alımlar, yurttan göçen ya da kalanlar, alım hamirini yoğurup yayanlar, yeken size salami veriyen. Yaradan yatlamak hem salam bilen, Eziz halkım, yalka tanrım, Türkmen ilim aman bolsun. Toprağına kıldım tağzim, tuton yolun aman bolsun. Eziz ve mehriban Türkmen doğulum. Biz bugün Kumuştepe şehrine, en medeni şehirlerinin birine, derya yakasında bir şahir doğanların yanına geldik. Salam. Salam doğadan son ruhsat berseniz büyük Tanrı'nın dergahından bariyinde bir can sağlık, işlerinizde üstünlük, durmuşta abraylı uzak yaş arzu edesim geliyor. Ben eğer özüm tanıtmakçı olsam, adım Anağılç, familyam Yollu, oturmuşum ve doğduk mekanım Kumuştepe şehri. 68 yaşım var. Karimen de Banşehir'de Wizarət Keşver. Nevjovan vaktimden beri edebiyata alağımın ve hususan edebiyat şafayı Türkmene. Sen menin 40 ila 45 yıl ver şu uğurda talaş etip öğren. Hudaya şükür şu neçeli 3 kitap neşir edip okuyucuların erkinine koydum. Biri Natuvan adına koşku toplamı, ikincisi yine matama savgot, bir de koşku toplamı, üçüncü yönü Fars diline, namayişname suretine, etiyat babatına, bir Serdar adına. Yani kalan ömrümüzde şu yine dilimiz, ata dilimizin yerine diyarına sarf eder yani Allah'tan nasip et. Çok sağ olun. Ne olacak? Şahirçılıktan da daşkarı men gelemde ken yazıp oturan, meşgul olup duran zatlan vardı. Ondan daşkarı da tercüme oğluna da işledim dedim. Sondan da biraz gurrun verdim. Ama ben ne mi pensiyon çıkan adam, bekar adam, ne mi çeğimde bilem o kadar ödümür, teadilikleri tapmalı oluyor da. O birini Fars diline biz okuyup durur, neçe yıl okuyup durur, teadir dedi yani. Hem bir yerde son benim meşgullanıyor. Öyle bir teadir diller, teadir hatları öğrenen de adam ya var, şoku minip, kızıklı şoku diyana, adam son aladasın ne oluyor. Biz de tüveleme ağaya Atı Ensari ustadımız, ama İslam hatlarımızı, dillerimizi bize öğretip öyle biz de diyana, öğretmiş son benim meşgullanıyor, kulağı öğümüz büyümeyek da. Ama ilgun getiriyor, bir kitapları yazdır, Orça yazdılar ya Latince yazdılar. Ama yerli Türkmen kitaplar. Sözü Türkmen, ama hatı Latince ya Orça olsa
Şolar hulası yetişikläp tercüme etýän hulası her şol gelen adamın yani işini yola salyp goýber. Yok, yani on zähmet Hem çekýär. özüm rawanlan ýaryn işim ýanyna bilemek öňküden öktülün ýaryn ýalmany Şol- pozmana. Haýsy adamlar sana kömek etdi şu uğurda öňe gitmäne. Bam şolardan da bir az maglumat bersen gawy bolar. Oğlanlyk şol newjowan wagtymdan bäri men özüm klasik şahyrlaryň goşgularyny okuyup, şolary gaýtalap okuýdymça hoşum gelerdi. Bu şeýde toğry gelip İstanbullyk döwlet işine girdik. Kaky hocam menen tanış bolup Kaky hocam menen gatnaşdyk. O da bir Halife Bakşy edebiyatda hewara güýçli. Ödünün yani. Ondan ýeşem bol körmenen yani şeýle bolup menen yani ara gatnaşymy hewara gyzyklandy. Ol şey dip görüşümde bilmedim 1388-nji ýyl ýa 7-nji ýyl bolmaly. Musa Durjani adly bir diýanna äpet edebiyatçylaryň biri bagşlar bolup geldi Kümüşlebe. Hem de ol äki Türkmen radiosyny işleýärdi. Şol bagşlar bolup geldi. Odan bir namaýşnamy ýazdy, dogrulady, ýylaman. Ondan sonra bir ýylaman molla hakyweten. Odam şuň ara kesmelerini bagşy aýdym aýtýatdy. Odam şu bagşyň aýtýan aýdymny bagşymyzdy Kaky hojany men özümden goşup beripdim. Her ara kesmelerde şu aýdymy göwerýär. Musa Durjani birden muňa diňsalya binäme diýe kakam diýe bir koşgu diýe eýne namaýşnamaň özü diýe. Onu diye özümüzü koştuk. O kimin işi diyenini onu diye anladık. Ve anladık mincelepte bami. Onu anladık. O şahir ahim. Şondan Musa Durjani men çağırdı. Sen koşulağını getir men bir gözden geçireyini. Sondan gözden geçirdi. Sonra da diyanla şu edebiyat uğruna da menden näme bolsa ağay Atensari'dan. Ustad Ben näme bolmayan bir logat da mänisini bilmesem şoňa diýen. Şoňa ýanky täze kitabym içinde de bir beyt şoňa goşupdym. Menni eger ilm bolsa bar ýogy sennendir. İşlerimde nizim bolsa ýene bary sennendir. Galamymda bar bolasa azdy köpde ýitilik, kemçilikler meninkidir. Yitilikler sennendir diýip şu kitabın içinde de şonu hewara şoňa men özüm dogry eradatym öwede bir çyndan bir alim adam, bir hewara bir mümin adam, bir beter tawaza adam. Pek niyetli bolgan aratda sedri. Niyetin pek bolsa o doň dünýä. Ak hümmetli bolgan nerette ýüzli. Şonda güllebiter ýaňadan dünýä. İlki watanyňa wefaly bolgul. Soň bolgun eneňe, ataňa ogul. İýiliň üçin ölüp, iýil üçin dogul. Şonda güllebiter ýaňadan dünýä. Dünýäden geçsen geç. İýiliňden geçme. Mal üçin namartlar öňüne çökme. Geçmişten sapa gal, gamyny çekme. Şonda güllebiter ýaňadan dünýä. Ýola salgyn ýaxşy ýola gideni, garşy algyn mihmanatly geleni, natawan güldürgün yüzü solony, şonny güllebiter ýaňadan dünýä, şonny parlabiter täzeden dünýä. Zawalan olsa, ören awadan goşdy, okuyup berdiň elini ağrymyň. Indi biz gurrumyz edebiyat hakynda bar ýa-da. Indi şu ugurda nähili kynçylyklar bar, nähili salgytlaryňyz bar, şondan da biraz gurrum berseň. Biz hem şu şahirlik, edebiyat uğruna ya ilim, kalam, hüner eýelerinden haýyşdymyz şu ýaş oglary goldamaly, şolary diýen himayet etmeli, şolary gyzyklandyrmaly, şolary teşwik etmeli gelsinler diýenler şu ata dili, ene diliniň ýerine diýenler talaş etdin. O şöhraty ýortmasynlar. Bir dünýä ýöne geçip duran ýalança bir diýenler, oýunçuk dünýä diýenler. Bana bir atdan çürüm öz näzir şuwat oglanlarymyz we hewara sawatlarda ýokarda emma bir rahnumaýet ýan bir şolar irşad etýän bir terip öwetleýän hewara gyt her kim öz fikrine faraşy kynçylykla aýrylsyn men özüm diýen säme bir beginji gaty diýen aladan da şol pikrimde bilen şoňa narahat ýödi. Näme şeý ýa-hy bir şol okuwan Kümüşlebeden 10 ýyldan bir şahir çykmarmy?
ya bir nakkaş çıkmar mı, ya bir yazıcı çıkmar mı? 20 yıldan 50 yıldan çıkan ok. Bu da diyarına bir neçe nefer şolun üstünden aylanıptı. Ola Ama öldüm bolsa dava ne açtılar. hilli olacak diyende. Havaşılar diyarına bir karar gayret etmeli, kollamalı oğlanlar diyan teşvik etmeli. Şäher. Oy ava, yuva üstünlük. Ava. Başka zaten hem avunup durduğuna bir tobar adamlara diye ya bir diyani. Kef avunuya, o da bize kavdiya. Ahırda aytacak diyecek sözün olsa bulara hizmette da. Ben bir teki koşku menen tamam edayım. Şahirler defterinin baş sayfası ilki Tanrı'ya yalvarmaktan başlanıyor. Şahirler atmanın ilham çağvatı Allah bakıp ağlamaktan başlanıyor. Büyüsonç benim günü vakti atmana çalışırımlı bir dünyadan daşlanıyor. Pehim payhaz keç vakatı insafa şahir kögünü matamlıktan başlanıyor. Başlanıyor hem söyüp hem kayemekten, yüreğinden ağlap gözü yaşlanıyor. Köyün köngülü koyup melhem olmaktan, şahir köngülüm şahatlanmaktan başlanıyor. Kızıklı tutmuyor bu yalancını. Söyüp hem söyülmekten başlanıyor. Yaz sözler aydıp saklap sarpani, ilki mehri doğulluktan başlanıyor. Şahirlerin köngülü ummanın durkuyu, söýgü tünden öwşün atıp başlanýar. Şahirler vasfından baharın görküi, çeşme yani joşulluktan başlanýar. Kä şahircik yönü ruhu belentdir. Hakikat mukamın söýüp hoşlanýar. Kä natuwan ýaly kime gerekdir? İl derdine yanıp köýüp başlanýar. Sağ ol Halifa. Sağ olun. Öňüm, soňum mätäş dälsin öwge. Sebäp sen öwgeden beýiksin gören. Salamat bol şahir. Sağlıkda görşeýli. Ömrüň uzak bolsun.